Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegi başlaýar. Gepleşmegiň başynda hormatly prezidentiň adyna gelen gutluk haty bilen tanış edýäs. Onda şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň aly hedratyňyz Türkmenistanyň garaşylyk münasibetli Awstraliýanyň hökümetiniň hem halkynyň adyndan size hem Türkmen halkyna iň gowy arzuwlaryny beýan edýän. Biziň ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryny mundan beýlekde ösdüriljek diýip inanýan. Hormatlamak bilen David Hurley, Awstraliýanyň general gubernatory. Şunları güneşli diyarmızda owa hoşuluk işgalleri üçin jogapkärlidir. Ekin meydanlaryna paýtaçy daýhandan ýyl boýy zähmet hemem ahlas singdirip ýetişdiren gowaçy hasylyny ýygnamak işi gyzygalaňy dowam edýär. Hormatly prezident biziň owa hoşuluk özgertmelerini daýhanlara ýygydarly edýän himayet gollawlaryna ruhlary galkynan Ahal ulaýatynyň edermen hasyly satlaran watanymyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan Agaltynyň ýeki hanasynyň isrif etmän watan harmanyna tabşyrmak ugruna barha artýan gujur gaýrat bilen zähmet çekýärler. Hormatly prezident biziň berkarar döwletimiziň bagtýarlyk ugruna ýurdumyzyň owa hoşuluk budawyna amal aşyrylýan düýpli özgertmeleri hem ýer eýlerine edýän ýygylar himayet gollawlaryny iş howsary artan Ahal ulaýatynyň edermen hasyly satlary şöyle gowaçan ýerli howa toprak şertlerine has oňat uýgurlaşan görnüşlerini ekip oňa bitkinlik hem bereketli hasylyny ösdürip ýetişdirdiler. Şunları vilayatyň aňyrtyna wärtine göz ýetmeli gowaçaly meýdanlarda ak patrak ýaly açylan düzüm gozalar türkmeniň bereketli altyn güzüni daýhan ihlasynyň hem zähmetiniň kimsiz ýerine düşýändiginiň aýdyn güwäti bolýar. Howaň häzirki amatly günlerinden netijeli peýdalanýan vilayatyň paýtaş kärinçleri şunları ýygyn möhsümini gowşamaýan depkini alyp barýarlar. Bilişimiz ýaly baqy taraplamadan şanly 25 ýyllyk bayramynyň belenten toýlanjak şu ýylynda gowa çekilen meýdanlardaky ak hanalary isripsiz ýygnap watan harmanyna taşyrmak bolsa hemmeleň baş borjy bolup durýar. Şeýle mukaddes borjy oňa düşünýän Ahal ulaýatynyň paýtaş kärinçleriniň häzirki wagtda çekýän ýerginsiz zähmetleri bolsa öwge münasipdir. Häzirki wagtda ýygyn möhsüminde Ahal ulaýatynyň edermen kärinçleriniň günnelik hyzmatynda dünýäniň belli kompaniýalarynyň biri bolan John Deere kompaniýasynyň paýta ýygyjy kombaýnlarynyň işinden netijeli peýdalanýanyny bellemeli. Ýang ýakynda bu kompaniýanyň täze John Deere 99-70 kysymly kuwatly çenikalarnyň 70-si Ahal ulaýatynyň edermen daýhanlarynyň ygtyýaryna berildi. Birşime ýaly tehnologik taýdany enjamlaşdyrmak hem ýokary öňürjülükli çenikalary netijeli peýdalanmak o ýetna toplumyndaky özgertmeler üçin esasy büniýat bolup durýar. Şu maksat bilen milli dermek çözüldüğüne laýykda döwletimiz dünýäniň öňde barjy önüme öňürjileriniň kuwatly owa hoşuluk çenikalaryny ýygydarly satyn alýar. Bu bolsa daýhanlaryň iş şertlerini gowlandyrmagy, oňa netijelerini ýoklandyrmagy mümkinçilik berýär. Ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna şolsanda Ahal ulaýatynda köp ýyllyň dowamyna işleýän John Deere kompaniýalary daşary ýurtlaryň ýeri kompaniýalary bilen özara peýdaly hyzmatdaşlygyň oňyn görkezişi bolup durýar. Ýerine aýtsak John Deere çenikalary özüniň iş ýüzünde peýdalanmagynyň ähmiýetliligini bir kemsiz äşgär etdi. Ýurdumyza gelip oşany owa hoşuluk çenikalary meýdan finalynyň üstünlikle geçirli. Hemem ol finalar çenikalaryň artykmaşyklaryny görkezdi. Şunu täze kombaýnlara daşky uşagy goramak boýunça dünýä ününe laýyk gelýär. Onu mehanizatorlaryň işlemek üçin amatly şertler döredilýär. Olar ýeňil dolanylmak bilen birlikde çenikanyň ähli işini elektron enjamlar arkaly gözegçilik edilýär. Bulan ählisi türkmen ekrançylarynyň şonuň bilen birlikde ahally owa hoşulukçylaryň zähmet öňürjileriniň artyrylmagyna giň mümkinçilikler döredýär. Ýokary hasyl almagyna ýardam edýär. Hemem hormatly prezident tarapyndan milli ykdysadyýetimiň o ýetna toplumynyň işgärleriniň öňüne goýulan wezipelerini ýerine ýetirmegine oňyn şert döredýär. Ýygyn möhsüminiň häzirki gyzygalaňy dowam edýän günlerine bolsa paýtaşlaryň armaçlary bolan medeniýet we işgärleriniň gatnaşmaklaryna Agaltyny meýdanlarda gysga wagtlaryny günorta ara kesmesi döwründe ýygyda roguralýan aýdym sazy medeni köpçülik şäherleri ykballaryny mukaddes topraga baglan paýtaşy daýhanlaryň güýjüne güýç goşup olary geljeki zähmet ýeňişlerine ganatlanyr. Bugünkü güni Ahal ulaýat häkimligi, vilayat medeniýet müdürligi hemem vilayatyň jemgyçylyk guramaly tarapyndan paýtaşlaryň arasyna guralan medeni köpçülik şäherleri hem baý many mazmuny eý boldy.
Paýtaçlarda göwün götürji, ýürek joşturjy duýgular döredin we şowkuny çäräň dowamynda sunudy işgärleriniň usatlar şeýerini ýitiren aýdym sahalaryna berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň hormatly prezidentimiziň ýurt bähritli amal aşyrýan sahawatly işleriniň ýurdumyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan agaltynyň hemem pek rahmetin wasby belenten ýetirildi. Şol çäreling dowamynda ýygyn möhümine tapawlanýan öňde barjy zähmet adamlaryna ýadygarlyk sowgatlar oşurlýar. Şeýle bu ýerlerde kitap sergilerim ýygydyr oralýar. Mahlasy Ahly vilayatynyň paýtaşy Bagdaýhanlarynyň agaltyny atyrlarda çekýän tutun ýerli zähmetleri, olaň öz öňlerine goýan asly maksatlaryny üstünlikli amal etjekdiklaryny, baky taraplamydan 25 ýyllyk bayramyny munasyp zähmet sowgatly garşylajaklaryny bolan anam putulanýar. Şugun Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine video konferensiýa görnüşinde duş geçirli. Onu Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda ýoly goýulan oňyň hyzmatdaşlygy ösürmegiň geljekki uğurlary barada pikir alşmalar boldy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine Birleşen Milletler Guramasynyň Sewda we Üçinçi konferensiýasynyň baş sekretary, hemem Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining kömekçisi, Birleşen Milletler Guramasynyň üç maksatnamasynyň Ýewropa we garaşy döwletleriň arkalaşyk döwletleri boýunça sebitligini direktory bilen video konferensiýa görnüşindäki geçirilen duşlukda taraplar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy hemem oňa ýürütüleşdiren agentlikleri, hususan Birleşen Milletler Guramasynyň Sewda we Üçinçi konferensiýasynyň hemem Birleşen Milletler Guramasynyň üç maksatnamasy bilen strategik hyzmatdaşlygyny ýokary baha berdiler. Bu urdu Türkmenistanyň sanly ykdysadyty durnukly ulug hemem sewda ulgamlaryny ösürmek babatyny alınıp barılan özara hereketleň öňjelligi belin geçirildi. Şunlukda hyzmatdaşlygyň özara gatnaşyklarynyň Türkmenistanyň 2020-nji 2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyty ösürmegiň konsepsiýasynyň Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösürmegiň 2020-nji 2025-nji ýylar üçin maksatnamasynyň netijelik hemme tarapaýyny durmuşa ornaşdyrmagyny gönükdirýäni nygtamak zerurdur. Ma'lum bolýary Birleşen Milletler Guramasynyň Sewda we Üçinçi konferensiýasy bilen hyzmatdaşlykda Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň ýakynyn gatnaşmagynda Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň ulgamyny Askuda World Integrilenen gümrük maglumat ulgamy ornaşdyryldy. Hemem işiň ösürilýär. Bu ulgamy Türkmenistanyň maliýe pudugyny, hususan bank ulug hemem beýleki ulgamaryny, şoňýalamy Türkmen standartlary baş döwlet gullugyny eksport import amallary üçin bir penjere ulgamynyň tapgyrlaýyn hemem netijeli ornaşdyrylmagyny esasy uğruna öwrüler. Duşun jemleri boýunça taraplar Türkmenistany eksport import amallary üçin bir penjere taslamasynyň durmuşa geçirilmegine ýardym etmek boýunça birlikdäki hyzmatdaşlyk hakyny Birleşen Milletler Guramasynyň Sewda we Üçinçi konferensiýasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň üsüş maksatnamasynyň hemem Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň arasynda özara düşünmek hakyndaky ehtnama gol çekdiler. Bu ehtnama durnukly ösüşüň global hemem sebitleýän strategiýalarynyň durmuşa geçirilmeginiň şähertlerini sewda we ulug gatnaşyklarynyň sanlaşdyrylmagy üçin öz bolşly esas bolar. Ýurdumyzyň ähli ulardaky üstünlikleri hormatly prezidentimiziň ýurt bähfidine gönükdirilen özgörtünleri bilen berk baglanşypdyr. Dürli ulara bagşanyp geçirilýän maslahatlarda watanymyzyň ösüşleri giňden beýan edilýär. Türkmenistanyň mejlisiniň jemgyýetçilik guramalarynyň bilim ministrliginiň guramagyna halkara insan-perwer ilimleri goýuýuş universitetine geçirilen maslahat işiň häsiýeti beslendi. Çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna geçirilen halk maslahatynyň mejlisine türkmen halkynyň eşitli durmuşda yaşamak üçin kabul edilen çözgütleň uly ähmiýetiniň bardygyny bellädiler. Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýetgetmeleri we goşmaçylar gerdirmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýa kanunynyň kabul edilmeginiň Mehriban arkadagymyzyň başlangyjy boýunça ýaýwanlandyrylan özgörtmeler demokratik ýöreligleri hil taýdan täze etergi berip, watanymyzyň şöhratly taryhyna möhüm sahypy bolup ýazlanlygy aýratyn bellenildi. Murat Garry ifadanaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine, Döwlet Mehmet Adad adanaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna, Magtumuly adanaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine, Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetine, Türkmen Owa Hojalyk Institutyna, Halkara Gatnaşyklary Institutyna, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutyna, Türkmenistanyň Baş Prokuraturasyna, Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasyna, gaýry goýulmasy tiz kömek şirketleri we jarşy halkara eneliň we çağanyň saglygyny goraýyş ilmi klinik merkezlerine, kardiologiýa ilmi klinik merkezi hastaxanasyna, Kahraman arkadagymyzyň öz halkyna soňgy deden Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopediýa kitabynyň 12-nji tom bilen tanışdyryş dawarlary geçirildi.
Maslahatlarda Mehriban Arkadağımızın Türkmenistan'ın dermanlyk ötümlükleri adlı ilmi ensiklopedik kitabynyň nowatdaky tomunyň adatça bolşýary 3 dilde, ýagny türkmen, ingliz we rus dillerine neşir edilenligi. Onuň sahypalaryna 120 sany öwrenilmedik ötümlükleri, giňişleýin maglumat berilenligi, her bir öwrenilýän dermanlyk ötümlüğiniň türkmençe, latinçe, rusça adlarynyň görkezlenligi, kitabyň nowatdaky jeltiniň neşir edilmegi, tebigatymyzyň bize içilen hayran halarjy derman otlaryna näçaglary bejermekde, keselliň öňüni almakda gymmatly almy çeşme bolup hyzmat etjekdigi. Bu neşiriň gahrman arkadağymyzyň türkmen halkyna peşkeş beren öz bolşly sowgatlyk barada giňişleýin durup geçdiler. Berkar döwletimize bagtyarlyk dogruny Mehriban Arkadağymyzyň öz halkyna peşkeş berýän kitaplary hemmeler üçin iň esasy hem-de ygtybarly almy çeşme, olaň durmuşyny, okuwlaryna iň arzyly ýol ýörelgesi, edep terbiýesi, nusgalyk mektep bolup hyzmat edýär. Maslahatlara gatnaşyjylar gahrman Arkadağymyza öz hoşallyklaryny bildirdiler hem-de belent mertebeli prezidentimize türkmen halkyna sowgat berýän kitaplarynyň höwrüniň köp, galamnyň ýeti bolmagyny arzu etdiler. Seyitnazar Seýdadyndaky Türkmen Döwlet Mugalymçylyk Institutudyna, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutudyna halk maslahaty, demokratik ýürelgiliň nusgalyk ýoly atly maslahatlar geçirildi. Türkmenistanyň Sport we Ýaşlar Siýasety Ministrliginiň Aşgabat şäheriniň Sport we Ýaşlar Siýasety baş müdirliginiň guramagyny, hukuk goraýjy idaralaryň wekilleriniň gatnaşmaklaryny geçirilen maslahat wagt nesihat bilen bagly boldy. Şeýle-çäre paýtagtymyzyň bagtyarlyk etrap ýaşlar uramasy tarapyndan geçirildi. Milli iqtisadymyzyň hemi pudugyny täze belentliklere çykarmak üçin Edi diýarymyzyň Gunbatar tewtinde juda giň mümkinçilikler bar. Şoň üçin hormatly prezidentimiň parasatly çözgütleri esasynda Balkan welaýatynyň şäherlerini ýakyn ýyllarda ýot brom suwlaryny gaýtadan işlep, ýot hemem brom şeýle olardan alynýan önümleri öňürýän kärhanalaryň kuwwatlygyny artyrmak meýilleşdirilýär. Bu urdu Türkmenistanyň Saglyk we Derman Fenaгаty Ministrliginiň Türkmen Derman Fenagat birleşiginiň Balkan welaýatynyň Bereket şäherindäki ýot önümçiligi kärhanasynda Türkmenistan beýtaraplaryň bekanylygyna netijeli işler alınıp barlýar. Balkan welaýatynyň Bereket şäherindäki ýot ölümçiligi kärhanasy bugun Türkmen Derman Fenagat birleşigini öňde barjylaryň hataryna tanalýar. Bu häzirki zaman kärhanasyna şu ýylyň geçen hasabat döwrüne girdiňi almaklygyň meýillanmasy has artygy bilen berja edildi. Häzirki zaman lukmançylygynyň kämil enjamlary bilen öpüşün edilen bu kärhananyň Bereket şäherine gurulmagy ilkinji nowatda Gunbatar tewtiniň şäherlerine gymmatly çiýig mal bolan ýot çiýig malynyň ägirt uly gorlarynyň jemlenmegi bilen şertlendirilendir. Esasy gerek bolan poliproplen bolsa Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherindäki nefte gaýta zawodlar toplumuna taýýarlanylýar. Zerur serişde olan pakta olsa diyarımızın esası baylıklarının biri olup durýar. Ýot ölümçiligini görülleli ýola goýmakda zerur olan çiýig mallaryň ählisiň diýen ýaly öz ýurdumyza öndürilmegi, kärhanadaky möhüm işler döwrewak we düşegitli ýola goýmaga giň mümkinçilikler berýär. Ýyllyk kuwwaty ýotly taýjyklaryň 250 millionyny, ýotly galamlaryň 50 million tonnasyny hemde diş terişleriň 500 miňsini öndürmeklige niýetlenip gurulan bu kärhanada Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylynyň geçen hasabat döwrüne millionlarça manatlyga barar önümi öndürli. Şu döwürde taýýar önümler sarp edilere ýerlemekde hem görnükli netijelere eýe bolny. Ýergelen aýtsak Bereket ýot ölümçiligi kärhanasyna dünýä hil ülgülerine laýykda taýýarlanan ekolog wagtda arasynda bu serişdiler lukmançylykda juda amatlylyk hemde netijelilik bilen tapawutlanýar. Birgedek ulanýan ýot taýjyklarynyň we ýot galamlarynyň lukmançylykda zerur bolan halatlar sanardan köpdir. Ölümçilik bölümlerinin ählisi kompýuterler arkaly awtomatlaşdyrylan usulla dolandyrylýan kärhanada öndürilen ölümler ýokary hillik bilen tapawutlanyp uly islegden peýdalanýar. Kärhanada esasy ölümlerden başga da gowherli ýaşyl galamlar, lukmançylyk pamyklarynyň dürli görnüşlerini, ilkinji lukmançylyk kömeginiň tasdiklanan düzümde gaplanan gutularyny we beýlekler taýýarlamak hem üstünlikli alınıp barlýar. Ýa-ýakynda bu ýerde derman terişleriniň we lukmançylyk hajatly ölümleriň täze görnüşleriniň bir näçesi öndürilip başlandy. Munyň özü kärhana netijeli we düşegitli işlemege mümkinçilik berýär. Muňa gurrun edilen dokularda kärhana boýunça 5 milyon 692 000 manatlyga golay önümi öndürilip, meýilnamanyň 124 göterim berja edilip, taýýar önümler ýerleşdirmek boýunça 155 göterim ösüşiň gazanylmagy hem dogry şaýatlyk edýär. Kärhanada öndürilen haritlaryň agrymly bölegi daşary ýurtlara uğradyldy. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda öndürilen ölümleriň daşarky bazarlarda bäsleşige ukuyply bolmagyny gazanmak baradaky tapşyrygynyň bu häzirki zaman kärhanasyna üstünlikli ýerine ýetirilýändiginden habar berýär.
Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň raýatlarynyň saglygy barada diýen ýeriniz aladalaryna münasip iş bilen jogap bermegi baş wezipä öwren bereket ýot ölümçüligi kärhanasynyň hünärmenleri bir taraplamyň şaly 25 ýyllyk toýunyň giňden bayram ediljek şu ýylyny ýokary ölümçülik görkezjilerini betlemek üçin şuwlar hassa gaýratly zähmet çekýärler. Olar özlerine döredilip berilen şeýle ajaýyp şertlerdir mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyň adyna alkyş töwellerini aýdarlar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyň telekeçlerine berýän kömek durguluglaryny netijesinde berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe hususy ulgamyň önümçilik kuwaty kämilleşip, bazar gatnaşyklaryny bäsleşige okyply ýokary hili örümleri öndürmekde uly ösüşler gadanylýar. Eşeýür telekeçleriň ahlaky bilen yerli çygymalyň hasabyny öňürleýän guruluşyk önümleriniň möçürleri barha artýar. Mary welaýatynyň Oğuzhan etrawyna ýerleşýän Agaýany hususy kärhanasynda Türkmenistan beýtaraplaň mekaniýanyda agaç gyrnasynyň dıkyzlandyrylan gatlagyny öňürmekde. Işler sağlaşykly ýola goýulýar. Arkada prezidentimiň ýurdumyzda hususy ulgamyň ornuny ýokarylandyrmak barada diýen aladalarynyň ruhlanyp zähmet çekýän Oğuzhan etrawyna ýerleşýän Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Agaýany hususy kärhanasynyň bu iri urumly önümçilik desgatynyň işçileriniň esasy maksady halkymyzyň guruluşy önümlerine bolan ösen etlerlerini kanagatlandyrmakdan ibaratdyr. Ýurdumyzda ilkinji bolup gowaçadan agaç gyrnylaryndan önüm öndürýän bu desgan umum tutýan meýdany 3,5 hektar bolup, onu önümçilik ýylmaýjy, laminirleýiji we barlykhany bölümleriniň binalary ýerleşýär. Bu bölümler dünýäň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilipdir. Önümçiligiň çygymalynyň 70 götürüminiň gowaçadan we agaç gyrnylaryndan bolmagy desgan esasy aýratynygydyr. Agaç gyrnysynyň dıkyzlandyrylan gatlany taýýarlamak üçin derur bolan yerli çygymal ilkinji nowbatda barlykhany bölümine gözden geçirilip, onuň dıkyzlygy, çygylygy barlandy. Sonra önümçiligi goýberilýär. Gowaçy balyklary iri we maýda görnüşli uğradyjy enjamlarda uğradylyp, oňa ýörüýte ýelim garylýar. Sonra ýokary we gydgan wagtly enjamlardan geçirilip, ketiji enjama barga ölçüge laýyk ketilip taýýar önüm görnüşine getirilýär. Bu ýerde önümden ýüzüne dürli renkli laminant örtüňi tutmagy işlerem sadaşykly ýola goýulýar. Ýokary kili taýýarlanylýan dürli renkli önümler, dürli görnüşli mebelleri, tekçeleri we gapylary ýasamakda, diwarlary örtmekde we beýleki guruluşy işlerine ulanmak üçin amatly guruluşy önüm bolup durýar. Bu hususy kärhana içerki bazarlarymyzda halkymyzyň bu önüme bolan isleglerini kanagatlandyrmaga uly ýardym etjek kärhanalaryň biridir. Türkmen telekeçleriniň ihlasy bilen bina edilen bu kärhanada her aýda şular ýaly ýokary killi guruluşy önümleriniň uly tapyrlary öňürilýär. Ýeri gelende bu kärhanada geçen ýylyň değişli döwrü bilen deňeşdirilen önümçiligiň depkiniň hatam ýokarylanynyny aýratyn bilemek gerek. Bu ýerde esasan uzunlygy 2 metr 75 sm, ýene 1 metr 83 sm, galynlygy 16-18 mm barabar bolan guruluşy önüme öňürilýär. Bu önümler bilen häzirki wagtda esasan içerki bazarlarymyz öpçün edilýär. Ýurdumyzyň bir taraplanyň 25 ýyllyk bayramyny uly zähmet üstünlikleri bilen garşylamak maksat edilýän bu kärhanaň işçileri şu günleri ýokary hili guruluşy önümlerini öňürmekde hatam joşgyny zähmet çekýärler. İçerki bazarlarymyzda guruluşy önümleriniň bolçulugyny öpçün etmek baradaky işlere münasip goşuntylaryny goşýan bu hususy kärhanaň telekeçileri ýurdumyzyň hususulgyny ösürmek barada uly işleri alyp barýan arkada prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimiň taýyp taýlalaryň netijesinde ýurdumyzda telekeçiligi ösürmekligi giň mümkinçilikler döredilýär. Türkmenistanyň jemi içerki önüminde kiçik we orta telekeçiligiň paýy ýygydarly artýar. Bu urda kiçik we orta telekeçiligi döwlet tarapyndan gollamak hakyndaky Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesi hakyndaky kanunlaryň kabul edilmegen möhüm adymdyr. Häzirki döwürde ýokary hili bäsleşige okyply önümleri öňürmek, ýurdumyzda harit bolçulugyny döretmek boýunça wezipeler çözmekde döwrubap işleri alyp barýan kärhanalaryň biri Ahar welaýatynyň Akbuğday etrawyna ýerleşýän Türkmen şöhli hojalyk jemgyýetidir. Döwlet başçylygynyň Ahar welaýatynyň senagat puduny ösürmegiň esasy ular hakynda kararna laýykda gurulan Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Türkmen şöhli hojalyk jemgyýetiniň işi gün saýyn ilerlemek bilen Akbuğday etrawynyň çägine 2,5 hektar meýdanda ýerleşýän Türkmen şöhli hojalyk jemgyýetinde häzirki wagtda hojalykda ulanylýan önümleň onlarça görnüşleri öňürilýär.
Çiğmal hökmüni Türkmenbaşynyň newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumundan getirilýän polipropilenin öňürleýän bölümleriň bugünkü günde alyjysy barha köperýär. Büyük hojuluk jemgyýetinde häzirki wagtda öý hojulugyny zerurlygyny haritlaň, çağa öňüne başlan şeýle öňüm gaplamaklyga niýetlenen haltalan dürli görnüşleriniň her günde ýüzlerçe öňürlüp halka ýetirilýär. Bu ýerde her bir enjama çyğmal goýlanan soňra oň önüme önürüş tapgyrlary mailnamalaryň esasy düzülýär. Şonuň netijesinde her bir enjamda önüm galyplarynyň aýry-aýrylykda 4-5 görnüşini ýerleşdirmek bolýar. Häzirki wagtda işgärliň 140 tynyň zähmet çeken ýeri bolan büyük hojuluk jemgyýetinde işler 3 çalşykda alınıp barlýar. Bu ýerde işgärliň ruhy bilen kememe netijeli zähmet çekmek üçin amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada önürlen önümleri ýurdumyň ähli welaýatlarynyň, şoň ýalamy paýtagtymyzda Aşgabat şäheriniň sarp edijlerini urdulýar. Kärhanada häzirki wagtda önüm daşymaga ýürütülýän awtologlaram hereket edýär. Ýerelende büyük hojuluk jemgyýetiniň hereket edip başlama bilen daşary döwletlerden getirilýän haritlaň epesde meşhurdy adaldan onu bellemek gerek. Türkmen şöhre hojuluk jemgyýetiniň işgärleriniň barha batlanýan iş tepkinleri, olaryň baky taraplaryndan şanly 25 ýyllyk toýuny munasip zähmet sowgatly garşylajaklaryny bolan anam berkidi. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna ýokary ruhy bilen zähmet çeken kärhanlar Daşowut welaýatyna da awvel. Şolaryň arasynda Daşowut welaýatynyň Çeper halçylyk kärhanasynyň Owada etrafyndaky haly önümçilik bölümi bar. Olar özüniň gözbaşyny asyrlyň jümüşinden apgaýdyan nepis türkmen hallaryny dokumaklygyň nusgasyny görkezip işýärler. Eni mamalarymyzdan miras galan tungat derejetine eýe bolan halçylyk hünerini bagtyarlyk durumydan gelin gyzlary ýokary hüner usatlyklary bilen dowam etdirýärler. Daşowut welaýatynyň Çeper halçylyk kärhanasynyň Owada etrafyndaky haly bölüminde de halyň inçemesi dokulyp raýatlarymyza el ýeter bakalardan hödürlendiýär. Hiliniň ýokarylygy, dokul şaýratynlygy we nepisligi bilen tapawutlanýan bölümiň önümlerini ýokary derejede islebilirliýär. Beýlenilýän her bir mailnamany has artygy bilen berjaý etmekligi kada ýurun ellerinden dur dökülýän halçylar täze tepkileri tarap anamly barýarlar. Kärhanaň ähli bölümlerinde de işler şu günüň talabyna laýyk alınıp barilýär. Welaýatyň halçy gelin gyzlary şu ýylyň 9 aýynyň beýlenen mailnamalaryny artygy bilen berjaý etmekligiň hötdesinden geldiler. Sunawat derejetine göterilen halyçylygy ösürmekdäki alınıp barilýan bu işler göreninde Gowunç buýsanjyň artýar. Kärhanaň usat halçylary dürli edara kärhanalaryň buyurmalary boýunça hal dokumaklygym üstünlikli dowam etdirýärler. Bir qar döwletimiň bagtyarlyk durunyň ajaýyp üstünlikleri beklenýänligi ören gowunçlylar. Kärhanaň garamagyna zähmet çeken halçylyň ählisiniň hem özüniň gözbaşyny ören gadim wagtlardan beri alyp gaýdyan türkmen halsyny dokumakda öz bolşy usatlyklary bar. Olar her bir çetimiň gözüň amaşdyrýan nagyşlarda şöhle saçmak üçin alad edýärler. Hormatly prezidentimiň başçylygyny halçylyk sunuwatyny ösürmekdäki gözlegli işler barha belentleri göterilýänligi hemmelerde gowunç buýsanç döredýär. Gadim hemde medimi sunuwatymyň pajarlap ösmek üçin giň mümkinçilikleri döredýän mehriban arkadagymyda Daşowutly halçylyň hoşarlyklarynyň çägi ýok. Bu bolsa Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň gowunarçy netijeleri beklenjekdigine güwa geçýär. Kemilleşmek, tejribeleri artyrmak ýygydyly geçirilýän sport bäýatçylaryna esasy güýp häýürlýär. Bu ýagdaý ýaşlaryň gyzykly bolmagyny üçinedýär. Ýokary guramaçylyga beslenýän sport bäýatçylary usatlan kemale gelýändigini äşkar edýär. Sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň mailnamasy esasynda ýaýwanlanylýan ýaşlar üstünliklere beslenýär. Ýaşlarda ýeňişe bolan ihlas aýdyn duýulýar. Oýunlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna geçirilen ýaşlarda talipler öz aralaryna bäýatçylar. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş Institutyna giň gerimde ýaýwanlarylan sport bäýatçylary ýokary ruhlanetlige beslenýär. Talip türgünleriň öz ara bäýatçylary bu ýokary oky mekdebine sport, köpçüliklen beden terbiýe bilen ýygydyly meşgullanýan talip türgünleriň barha artýanyny aýdyn görkezdi. Sport bäýatçylaryna ýokary netijelerin gazanylmagy aýratyn bellilikdir. Çünki bu ýagdaý milli ýaşlarda üstünligi üpçün eder. Türkmen Hawa Hojuluk Institutynyň malumatynyň we taliplerin gatnaşmaklaryna sport sagdyny guruh hownetligi ady bilen sport bäýatçylary geçirildi. Giň gerinde ýaýwanlanan sport bäýatçylaryna sagdyn durmuş ýolgosyny beden terbiýany we sport ýaşyrmak hemde wagt etmek boýunça ýurdumyzda Mehriban akademiyanyň ýol başlygyny amala aşyrylýan üstünlikli işler öz aýdyn beýany tapdy.
Hormatly adamlar, inni bolsa yurdumyň ulaytany we paýtaht Maşgabatda 13-nji oktýabrda saat 20-den 14-nji oktýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışaryň. Balkan ulaýatyna az-kemurty howa bolup günnogdan teleskonto 94 metr käýlerini 16 metreje ýetýän şemal usar. Howa gijetini 11-16 gradus, gündüzini 21-26 gradus. Kenar ýak taraplaryna 18-20 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna az bulutly howa bolup günnogdan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 5-10 gradus, gündüzini 20-25 gradus maýly bolar. Mara welaýatyna az bulutly howa bolup Demirgazyk günnogdan teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 2-7 gradus, gündüzini 19-24 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna az kemurty howa bolup Demirgazyk günnogdan teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 1-6 gradus, gündüzini 20-25 gradus maýly bolar. Daşow welaýatyna az bulutly howa bolup Demirgazyk günnogdan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 2-7 gradus, gündüzini 19-24 gradus maýly bolar. Paýtaht Maşgabatda az bulutly howa bolup günnogdan teleskonto 8-11 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 8-10 gradus, gündüzini 22-24 gradus maýly bolar. Yurdumda boýunça oktyabr aýynyň 14-üne magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy başlaýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 11 göterim artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary ýapaşymyz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär ösenýär. Ähli ösüşüň özeninde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, ele dileşer.